O ýöne şu arada bir çalmaly heýwalla bolýar. Şu malgalar eke ba, düýnüň güni bir sorýar, şeýle şeýle aýagy döwülipdir goýnuň. Otam ony tebabat edipdirle, emal edipdirle, ohm men ne yaparym? Onda şol ýörüýende dördünji aýagyny asyl ýere basmaýan bolsa bolmaýar. Elbetde eger basýan bolsa, onda muşkil ýok. Bir süri goýunla bolýar, Hasan tandyraklap dur, ýörüp bilenak. Öz öldürjek ýerine ýörüp gelip bilmeýän bolsa-da, ýene-de bolmaýar. Baýat özi ýörüp gelmeli şu zat. Ondan sonra şu kadar hor bolmaly däl. Süňküň ýiligini wah gurýum, ýiligi gurýan bolsa kitapda. Kitapda. Onuň içinden gurýan guýmany Allah Taala bilmeli ony. Ýöne beter hor bolmaly däl çaljak zadyň. Ertir kyýamat güni şulary inşallah Taala minmeli biz otada Allah Taala kabul etsin. Şol ortamyana kemez kem näme şony bakmaklyk gerek musulman dogan. Ondan sonra da gözleriniň birden biri Eger kör bolsa, görmeýän bolsa, ýene-de şol gurbanlyklyga ýaramaýar. Ondan soňra dişleriniň ýarsy ýa köpüsi dökülen bolsa, goýunda diş bolýar, geçide diş bolýar, malgada diş bolýar. O ulalsa näme etýär şo bilýäňmi? Dökülýär. Onuň üçin ýarsy dökülen bolsa ýarsyndan kän, bir-iki sanagy daş degipdir, bir zat degipdir şi. Ýa küllen gopupdyr-da ýani. Gopupdyr. Onda bir irat ýok ýani. Ýa kätler bolýar, maderzady gulagy ýok bolýar. Bir goýla bile çüri bolýar, bilýäňmi özi? Çüriň irady ýok, özi doga şeýle-de. Hem bir goýla bolýar, gulak ýok küllen. He? Ha küllen bar, ha özi bir ýylçak oturandyr, gulak ýokdur. Şolaň irady bar, ýa gulagynyň ýarty, ýa köpüsi nämesi? Bir wagtda bir zat degip durlasa nämesi? Kesilse bir zat etse, irat bolup hesap düşüler. Ýa kärleň marahym saňa diýsem, ýaňky gurugy üzülaýa. It guş bir zat edakanam marahym gurugyny çekip alapdyr. Şo suratynda bolmaýar. Ýa heýwanyň burny irat tapan bolsa, ýa emjegi bir kesilen bolsa, ýa kamyl guryp-da barahym bir şu suratynda irat bolsa, şo suratynda-da bolmaýar. Käte heýwanlar bolýar, Oňma Rahym erkek orkaçylygy bildi. Biziň aramyzda az elbetde men şu wagt üçin göremak, ýöne şu bolýan zat ýöne. Erkek orkaçylyk bellidi. Şu suratynda bolmaýar. Elbetde heýwanlary indi ýaňy biçmek bar da bilýäň. Biçmeklikde bir irat ýok ýöne. Käte heýwanlar bolýar, fakat tezek iýýär özi. Adat bolupdyr. Fakat tezek iýýär. Şo tawuklar da şeýle-de şu. Kä tawuklar bolýar, fakat näme etdi? Hyýabanyny dörjek ekip, ýa sygryň kyny, eşegiň kyny, bir zadyň kyny. Şolary alakan iýmeklik dogry. Bir näçe gün şolary dakyp goýmaklyk gerek ýani. Ondan sonra käwagtda şahy döwülýär. Bir bolýar şahyň özi ol ulalýar da bilýän, öz jaýyndan çykýar, şahyň şahy bar. Munda bir irat ýok. Bir bolýar Çopan gaharyna bulapdyr, şahy döwüpdir dog düýbünden maňzy görünip dur, aňlaýaň? Düýbi görünip dur. Şo suratynda bolmaýar. Ýa Hudaý nekerde bir heýwanyň ke bir dili kesilipdir. Oň ol heýwan goýun zady görseň agzy bilen dili bilen dolýar şu ot zady. Şol otam dili kesilen bolsa ki ot iýip bilmesin, oňky-da bolmaýar. Ýa bir heýwan ki baga meriz de göreňde meriz otdy, hakka belli. Şo malyň hem gurbanlyga Lyýagaty ýok, ýagny çalmaly däden. Gawdan gawuny çalmaly. Elbetde bir zat bar, tejribeten edilýän zat. We şol hewerde muassir zat özi. Şol heýwana şol ýaňky hak etýärler. Gulajygyny aýtmaly şoň. Şeýle şeýle, mesela Allah Taalanyň ýoluna gurbany etjek diýip. We şo heýwan şony düşünýär şo. We şony aýdaňda edafa gurulmaýar şo. Tejribeten Dini zat däl, tejribeten şi görlen zat. Heýwana aýdaňda şeýle-şeýle, sen Allaň ýolunda gurbany etjek diýip, gulajygyna aýdylýar. Şoňa muňa bir heýwan ahyr wagtlary näme suw bermeli. Ozam ýaňky pyçagy çalaňda heýwanyň gözüniň öňünde çalmaly däl diýipdir Pygamber. Pyçagy biraz çalyň diýipdir. Bir-de şi heýwanyň öňünde pyçagy çalmaly däden. Ha, om oglan guşajyk bar kuçulula. Kuçulalaňda gözüniň öňünde malgany öldürmelilerden. O erteki gün şeýle öldürýärmi kaýyp anakyň balysyny öldürýärmi? Ugry ýok. Oglan da näme bilýär? Hä, şeýdip öldürýär o muny. Ugry ýok şoň. Şuny dini desturatda nehi gelegli. Oglan guşaň, awunjaklaň gözüniň öňünde malgyrany öldürmelilerden. O mundan sonra da öldürýärsiň, öldürmäkäň o türkmen köz goýýar. Kömür goýýardy, köz goýýardy. Ýagny kömür goýýar, bugdaý goýýar, arpa goýýar, duz goýýar. Bulaň hiç haýsy subuty şer'isi ýok. Belki-de malyňy israf eden adam. Sen şu zada bugdaýy goýup bir zat edip bilýäň. Hudaý saňa beren malyny şo, azajyk-da bolsa Allah saňa nygmat şo. Bu zatlar hem etmelilerden. O käsede düşünmäni men gözüm bilen gören zadym bar. Şoň ganyny haram gan da şo Allah tebarek we taala Kuranda Ýaňky hurrimet aleýkumul meýtetu wed-demu we lahmul hinziri we ma uhille bihi li gaýrillah. Haram edildi size el-meýte. Ölüp ýatan bir maslyk bar, ölüpdir-de özi. Maslyk ýatyşy haram. Bula haram edildi. Wed-dem damak ganma, şu-da haram edildi. We lahmul hinzir doňuzyň eti haram. Allahdan gaýry at tutulýar. Şu goýun behwat-ynsan ýolunda. Şu-da dört zat haram. Şu dört zadyň biri damak gan. Şu damak gany Allah tebarek we taala doňuz bilen bileje gelipdir şuň ady. Doňuzyň haramlygy bilen bileje gelipdir. Indi men gözüm bilen gören adam musulman şun bilenak şu gandan barmagyny şoňa batyryp Hudaý saklasyn ýa hindu heleýle bar-a. Şony ýalak şu oglan şoň maňlaýyna degirýärler şony bilýäň. Şu dogruja haram zatçy. O şu zatlary inşallah taala näme etmelilerden. Ondan sonra öldürýäň zat etýärsiň-de, öldüreňde şol heýwan Şol ştada damar bar däl, kyrkyra bar bilýän, kyrkyra. Şu kyrkyra göňde galmalydan. Göňde galmalydan, etek düşse kerahiýeti bar. Ozam göňde galanda da Bismillah, Allahu Ekber diýip çalmaly. Öwünde de başa okulýan dogalar bar, olary eger öwrenip bilseň beter gowy. Om kemez kem Bismillah, Allahu Ekber diýip şony şeýdip de alakamda çalmaly. Ozam awal şu iki damar kesilýär. Ortasyndan soram-da, gapdaldakylar. Ta jany çykýança-da şeýle boýnuny kart edip, ahyrda ýazdyrýandyrlar, jan çykyp bir sandyramadan galýança şony ýazdyrmaly näden? Ýogsam şuň kerahiýeti bar, dogry däl şu ýany. Osam ondan soňra çalyp bolýan zat indi. Indi şoňa ýel urýarlar bilýäňmi? Ýel urýarlar, rahatjak Häki diýýär, munda-da bir men-i şer'i ýok ýani. Bir ýol da, bir şerigat däl. Sen hamyny soýmaly şoň indi. Näpon soýsaň soýaň bary. O muňa ýel urýarlar da etýärler şo suratynda. Osam saňa diýsem bu zamanda umuman kelle başagy garyp gasar berýärler. Musulmanlar şu etden ibermeliler şoň bilýäň. O Hudaýyň minneti o bir ýyl 21 däne kelle gelipdir öýüne diýýär. 21 däne kelle näme etdi bir garyp. Şoň özüniň biriniň özüni artmaklygyň özi bir iş. Sen musulman Hudaý üçin berjek dämi? Allah Taalanyň ýoluna kelle başa ber. Kelle başa da berseň ber, ýöne et de ber zaten şeýle. Ne ki sen haýsy bir söýmän bir adam bolsa muny, muny äkit palanylara. Kelle başa diýmek seter diýe 21 däne kelle, 21 däne garyn. Oň özüne bar ahym 7 10 bir tutmaly fagasyny artdyrjak bolsa başy şeýdip bilmez. Süýji zat ki, ýöne öz süýjüni çykarýar ýöne. Ta arassalatly ýagşy alýarsyň, şeýdem. Oň şo taýdan garyplara zatlary ibersek, bularda iberseň iber, ýöne hetmin gapdaldan et de inşallah taala berip goýbermez şoň inşallah. Allah temjen towfik.